Sağ olun. Halipa, şu Türkmenin gelin getirişini görýän bolan kalbym anatlanýar. Düşünür bolmayan duygu dörüyor. Sebebi Türkmenin toyunu, Türkmenin ruhu görünýär. Olam şowgun bilen şatlyk. Şatlyk. Oňa dehin berilipdir. Vay, oň aýdymlar nisene? Şügünem toyda şatlyk. Gymmatjan, düşüneýde jorajygym. Şatlyk bir ýylly. Oň sen ýaly müňler çömüşdogy bar. Şatlyk ýylly diýäňmi? Şatlyk ýylly bolsa, menim ay, senen tekmeňdikinen köýnegimi görsene, şatlyk meni görüp maňa aşyk bolar. Men geldim. Hani? Görködüňde maňa köýnegimi? Köýnegimi owadan bollumy? Vay, bugün toyda maňa hemmesi aňk bolar. Şeýledämi Şeýda? Wah gymmat, men saňa näde aýtsam kam? Düşündüm Lukman. İýden aýtmaň. Ejemsiz galdym. Kakamsyz galdym. Ýalňyz hosarym uýamyr almy? Şatlyk öýlenýän olanyň özi ýetdir. Salamu aleykum ağam. Wa aleykumussalam. Allah şifa versin. Sağ olun. Biz maşgalamyz bolup, sen toyda aýdym aýtmaňy arzu edýärdik. Sähedem ýöritesiz şuýnallyk ağam. Biz Sen uýan demin sanap ýatan bolsa, sen toýa gidip aýdym aýdyp bilerdiňmi? Aydardım. Näme şatlyk? Sen uýan ýaşamada sen aýdym taşlarmyň? Ol ýaşar. Anan ýaňdam şoňa. Anan ýan. Anan ýan bolsaň, adam anam ýaşady enim. Anam bilen öňe gitmeli, toýa gitmeli, aýdym aýtmaly. Sen men owadan etjek diýdiňe. Owadan etjek diýdiňe. Näde epdiň bu köýnegimi? Gymmat men bagşlaýda. Bu köýneg näde epdiň? Şeýda, öňüm saňa aýtdym, şuň köýnegini tikjek gelip, adam ölüne dönürdi, kim ataň ýerini çalşaýypdyr, näme bolýar şoň? Gulnar. He. Gymmat. Muňa serek? Ýok, Şeýda, bu sen toý üçin tikinen köýneg ahyry. Şeýda dogry etýär. Näme müşterin köýnegini haraplansoň, şeýdi bir da etmeli bora, nerda etmeli bolmada? Menki. Gulnar. Köşeş Şeýda, Gulnar, öz köşeş. köýnegiň bir goý bermersiň ha. Köşeş Gulnarjan. Gaýtan maňa da bahana bolar. Toýa gitmerin, ejem aýdaryn hemem galaryn. Galay marsyň. Gidýäň. Ödem şeýle bir owadan bolup gidýäň, şeýle bir owadan bolup gidýäň. Ýan gelini jeňle gelýärken, çygyňmy diýdiler. Menem ýok geldim diýdim ölin. Gelnigi denem ýaşgyrnýaň diýdiler. Owadan ýerek gelneje? Şeýdajan.
sana döneyin. Akşam toyda görüşürüz. Sağ ol. Men gıydımın köynögi. Sonra da sen şu toyda has ovadan olmalı. Ece can. Adam libas veren o. Adamın kalbi vedeye. Gidiyen. Gidiyen. Dünyadan bir haber, uykuda bimar. Uyan gözlerimden öpeyim. Takdir ayrılıp da savrını sinar. Uyan gözlerimden öpeyim. Asuda seherde sicdi işyali. Özüm bilin götüreyim hıyali. Salım vermen ötüp var ya bu fani. Uyan gözlerimden öpeyim. Uyan gözlerimden öpeyim. Devam ediyor. Hormatly mihmanlar, oğudan akşamda şowhun aydımlar bilen meşhur aydımçymyz Şahatlyk Sarif devam ediyor. Dinleyen, lezzet alın, şowhun aydımlar ýürütmesi üçin Şahatlyk Sarifiň adyndan toýumyza sowa tökülýär, ýanglanýar toýlar mübarek bolsun. Gelinmi sağaman, men owadan bolupdyrmy? Owadan bolupsyň. Sağ ol, seňe mak pençeňi taýýarlap goýdum. Hemmämiz saňa şo tirt taýyn bolup. Laçın. Şu köynäňdik çek bolýarmy? Ne köp bukçagda köynäň ken. Bar keşdeli gülügüne keteningey. Bu köynäň bilen men ýydyma düşme. On soňam sadaka baramda wa. Toýa barýasa. Laçın bol. Bar laçın bar. Geldiňmi oğlum? Ho, Ece. Bolun, bakymçyk bolun. Ece, bir hili aladal görünýärmi? Giymäge köwüşüm ýok. Bu köwüşlerini şeydan kymeze? Ýok. Bular men köwüşlerim. Şeydan köwüşler öýde ýerine dur. Ýöne köýnegime laýyk renkdeş köwüş tapamok. Uy neme Ece? Geliniňeme köýnegim giydim diýe. Inni eşigim çalsam giyjek alýan. Çalşak däl. Çalşak gelýär. Çalşak gelýär. Çalışmasın. Çalışmany geçtin. Men ýygyma düşäýmesin. Men ýygyma düşüp toýa gidip bolaýmasyn. Çalış köýneňi laçyn. Meňem gök pençegim taýly. Taýat bolýar. Biri mähir bilen söýgü bilen toý toýlayan bagtyar owadan aşyklanmaz toý mekanymyzyň bozagyzyna dur. Ulu hormat bilenem öz aramyda toý toýlayan bagtyar owadan aşyklanmaz garşylaýar. Meşhur aýdymçymyz ýaşamyz üçin şowhun aýdymlar bilen Şahatlyk Sarifiň toýmyda ýürüte siziň üçin dowam etdirýär. Garşylaryň mehmanlar toýmyzyň sebäpkärleri gelýär. Owadan aşyklanmaz gelýär. Gözlemden akdyň ýüregime, geyselim ýanyny goýma. Akbalym maňa bagla, seýenim. Gözlemden akdyň ýüregime, geyselim ýanyny goýma. Toýmydy meşhur aýdymçymyz Şahatlyk Sarif şowhun aýdymlar bilen dowam edýär hormatly mehmanlar.
toýunan hormatly mihmanlary minnetdarlyk bildirýär. Şatlyk. Bedenler üçin Kahraman arkadamynyň saýatyna Şatlyk salam. Salam. Men siziň aýdymlaryňy söýüp dinleýän, meň bilen surat ötüşäýin. Suratçy biz alayda. Şeyda, gel surat ötüşelik. Yok, men şu mihmanlary bar. Sap, näre geletten? Kahraman häzir dostumyz, tarihden garaşy. Tag bolun. Kahraman dostum, tarihden bilen öz adyny Vay, näme Doğar durumda bilen toyumy dowam etip bilersiňiz, ulu hormat bilenem, sahnamydam, ýaşamydam siziň aýtjak, ýatdan çykmajak gözel arzuwlaryňyza garaşy. Tuveleme. Göre bazarda dağı terede. Ana geleceğine garaşıp dur. Vay, şeyde aymersiňe Gelin. Şeyde Gelin, koýaýmarsyňa gelin. kuruşlary. Tumor? Beh, bulary. Muazeret? Tumor? Vay. Kakatsan ağan. Kör paktığı da şu. Tanayan tağan, tanayan. Nahar çay berdiňiň bolara. Şuat toýdan gelýärler şuat. Beh, birerse çay. Hoş geldiňiz. Vay, gijede yatan o kenne bulan çağalary. Gowukda ýaşaýan ýaly. Beh. Vay, gelincan. Toýdan adam goýna gitmeli bolsaňa. Dogry dämi? Bar tağandan. Beh. Barsyny ýa-da tirkabal gaýdandyr. Ýörüň bize gideliň diýip. Onsoňam şu obadan gelýän myhmanlar üçin biziň öýümiz myhmanhana, gelinjan. Myhmanhana, şonu unutma. Hiç unutma. Dur. Ina muny goýýaň. Ina muny akit. Bu gymmat süýje. Bar. Vay, bar. Bagşlaň, gerek zadyňyz barmy? Siz ýaraňyz ýokmy? Ýok, men sag ýöne. Belentlikden gorka, uçar çonna bir ölüp diýreleni. Siziň adyňyz näme? Batyr. Onda size gorku duýgusy ýat bolmaly. Siz Batyra? Dost, adymyzy çalşaýla. Eliňizi uzadyň? Ha? Bu dağdan ağacı, enem ilkinci iş hunumda veripdi. Dağdan da taýmaz, taýsa da ýykylmaz. Eliňizi gysyň, gözüňizem ýumuň. Laçın, mihmalary düşek atdyňmy? Attım. Eýway. Näme tossarýan? Gülügüne ketenimi ýaýynmy? Köýnegimi çarşaýynmy? Ha? Näme gülýän? Gül kim tutýa? Ha, men gülükünçde hergedek şeýtýaýjyň, hergedek köýnegimi çalşdyrýar. Inni senem ýadadım. Laçın. Akıllıca kelläň işe däýmeli. Ahirgede köýnön geýjek wagtyň. Barda ejemden soraýda. Indi näme gülýän? Ters geyipsiň haladyňy. Bolsun. Dur. Yaşmak. Dost, Batyr, turjak dämi? Gellik. Uçar boşady, öýe gidesin gelen okmy?
Sağ olun. Sağ olun, sağa manca verin. Sağa manca verin. Sağ olun. Seni gözledim güller içinde Maral gülli kalım Kaşlı dildarım Min seni sordum Kervan başından Nire kayıp bolum Nezi dildarım Nire kayıp bolum Nezi dildarım Hey Nire kayıp bolum Nezi dildarım Seni gözlep dağa berdim salami Seni gözlep gezdim çöl bivani Sen menin yüreğimin hanı sultanı Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ey bahtiyar şirin söyle dildarım Ay günden nur alan dolanayım sen Güzelim içinde bağıtpayım sen Arzuum isleğim acap sağım sen Köydürme uğrunda neli dildarım Köydürme uğrunda neli dildarım Hey köydürme uğrunda neli dildarım Hey nire kayıp bolum neli dildarım Uf. Yöray dost. Gideyli. Ağam qarışıpdı. Bir saat bäri aýlanıp ber. Yöray. Sipalap duruşma elvan gülleri Maňaýda başarmadyk Şatlyk. Sport sala giyjäk alýasa. Dur. Göreňok şatyk akşam yatman işäpdir. Yo, sport var. Şatyk 1-2 saat yatsın. Senem öýüňe barda 1-2 saat yat. Ondan soň gidersiňiz. Gennece. Batyrjan, gelliňmi sagaman? Salam alaykum. Ejeň ertirden bäri gözü ýolda galdy. Inesine boşlaýyn. Tamdır. Çörek iyidini. Batır kaka. Balam gelipdir.
Jigimsan sana döneyin. Batırcan. Ecemzan. Vah, balacığım. Geldim. Geldim eze geldim. Salamu aleyküm. Oğum yağdaylan. Kursdaşım mekan. Hava bile koduk. Tuğleme. Bolaytır. Çörök mamay genzi. Al. Çöröğün iyisine dar olup gittik. Gennese suğanı. Bana da ver. Al çigim. Inin bolşuna aşlıktan çıkan yalfen. Tamam lakarlar sekirtgelen çoğal oyarda yılanla. Ecemzanın kovurduğu toranmaya karnım yallanı. Bula pıstılan var diye. Edil pıştıla yürümek. İlhana öğrençtim ya. Hacıcan oğlum. Havaca. İnni bilini bir kuşamalı vordun. Körpeni örmeli vordun. Nesip bolsa Ececan, nesip bolsa. Akıl gıydım. Bar öyden sarıya getir. Kızgıncak çörükten oğuma çedin elin. Ayır elini. Git. Al. Aç kapını. Näme boldy? Mene bilemok. Näme boldy? Düşlerim. Näme luqa? Ay, adam söylen söýüşmalaýmasyn. Ay yok, adam sayış taparına gitti. Ha. Tıkıştı koyunu onu yetişenlerler. Ay şu ara. Dur bir mit görün. Ay yok. Koyunu var tezekin. Bolay. Nämäni? Näme boldy? Bilemok. Uy, ha, üçüňiz bolýaňyz anna. Hawa. Üçütünüm işten boşatjak. Üçümiz. Biz mi? Yap kapını. Barten gowar yara. Ay yok, şu anda hiç kimem gowuran oksol. Hanecim. Tişey canlığın. Ertirin hayırlı bolsun enece. İn tägim düşöklüň daşyny atan okmy kırmaşyna. Atmaga bar ýanna ece. Al munam. Gelin. Näme üçin myhmanlara täze düşökler atdyň? Menden soramollam haýsy düşökler ataýyn diýip. Men baraşlydy. Bar bularam günnüşýän ýere ser. Denneje, biziň öýümizde täze düşökler mehmanlar üçin däl. Ertirliň taýyn. Ýörenle gelle. İşdäm ýok. Inni näme boldy? Täze düşökler mehmanlar atyp men nä dogry hereket edipdirin. Men her ýedek nä dogry hereket edýän.
Bizim evimizde täze düşekler mihmanlar üçün atılýar. A bu yer seň öýüň dälmi? Men öýüm. Onu men dogry edipdir nä täze düşekler mihmanlar atyp. Ýöne seň ejeň nä dogry hasaplayar. Iň dogrusu şol. Ejem näme diýse, şol bilen boluber. Men boljak gelýär oga, ýöne. Ýöne şol. Men saňa toýdanyň näme diýdim? Bolýar diýdim. Salamu alaikum. Qarawöz. Men Arslan Aydymçy. Qaş gara göz gara. Yatlaýaryn sen ýene. Akbalymy söýgümi. Baglaýaryn men saňa. Aha, düşünni. Tanady. Tanady. Arslanjan, seni diňe Qaragöz zäl tutuş goňşularam tanaýarda. Salamu alaikum gelince. Salam. Şu stol alsana. Nirde goýun? Oýa Şu ýerde goýaýyn ha. Gelince, näme diýdi? Hiç adam diýen ok. Ne bor diýdi, ne ýok diýdi. Hajydyr da. Sen. Ya, damadyň usta, günne gatnap. Gelince, günne gelýän şu jüjany arasalaýaňyzda. Hacı jüjany gowur ýar arslan. Aslında boş wagtlary öýde mütberýär. Malam soýýar, çiýişligen bişirýär. Hacyň hemiş aýdýan nakly bar. Öýüne gulluk eden, iline beglik eder. Gelince, getir onu şunu men arasalaýynna, maňa ber. Senmi? Hawa men. Jüjanymy? Hacı gowur ýa diýen jüjany. Men jüjä arasalajam. Ha. Şu taýda dirije janlyja balyklary bar. Geçden şonu arasala. Şunu mi? Hawa, geç. Men Haja Arslan arasalat diýip aýdaryn. Hökman aýdarmyň gelince. Hökman aýdar. Aýdmak üçin eşime hopalamary balyk arasalmak üçin aýp bolýar. Eýway. Dur aýda, dur da balykçan, dur. Dur aýda o. Dur aý birçi dur. Gelince tutup bolan ogamyny. Arça süýşäýdi birmi? Dinläýin, näme diýär? Süýşäýin. Bar, dondurma getir. Ejejan, köpýdiňe? Köpmüşi. Şulam dedeň zokmu maňa? Bar getir. Dur. Köke pay yiyecek. Köke pay getir. Ejejan, näme? arkan köke paydan dola. Hani ne gildi ba? Sada, maňyzly, bananly. Kakosly bamy? Kakosly yiyecek. Köke pay getirin. Köke pay men. Men köke pay del ho. Köke pay. Me. Vay, o da bir mi? Gel. Yene diye ağzıraş oğlum. Dinle. Şuna bana dedin de okmayı. Bar bırak getir. Bar. Ne al? Me iyi. Süyücüme. Dur. Näme diýär?
Menähili. Owadan? Owadan özümen bilýän. Ýöne men gepçimi? Ýok ejejan, kim diýe? Kim diýe? Hana, şo kapıda durun. Üçsünden başla. Üçüyümü. Karavulna seni. Aynı hepsi diýämiş. Vay. Aýtdyma şol eşderdi. Öza kanadyň da ho, aynı gepçi. Kap. Aynı gepçi diýip. Aynı gepçi diýip. Eje köşe şäýsini kim aýtdy onu saňa? Tulla gepçi aýtdy. Nirden tapya kağı sinyal gep gurrunları? Beyler sony. Düşöňüme? Yok izime düş. En tek men öňüme düşen yoktur. Haysiňiz tapdyňyz şonu. Men ädel başyk, ýöne bilam däl. Sen haysyna jogap berýän. Börek bilen doňdurma. Onu börekden başlaýat. Sen haysyna jogap berýän. Şoklat. Şoklat? Hawa. Ýöne başyk, menkiler bara, baram, esden oklor, kerýaly. Yo başyk. Durlöme. Men işgärlenmem. Durlöme diýen. Başyk, başlalyň. Menkilen baram, laljym. İzime düşün. Yoksa da öňümde ýören. Bol, Yören. ýöresene bol. Bol. Gyýdym. Sen näme üçin geldiň? Şahtlygymy paýlaşmaga. Sen beýiklikden gorkýadyňa? Uçarmanyň lewatlaňa gato welşipdir. Batır. Ovam. Ertiýeriň haýyrly bolsun enim. Sağ ol ağam, sen kim? Çaklyk geldi. Nire? Watan goromany gullugy. Düýşüm eken aha. Düýşüm däl enim, huşuň. Gitmeli. Andera göşüňi. Batyrjan. Watan öňündäki borjuňy tagaman ýerine gaýdyp gel balam. Türkmen üçin watan ata ýaly ediýdir balam. Ene ýal mukaddesdir käbem. Ýör gitdik mekan. Salam alaykum ene. Uy mekan jan balam. Henim gidip barýan balam. O ene. Tagaman gitti, tagaman gel balam. Bolýa, sağ ol ene. Sağ ol. Bir daha yöredik, sağ oturun ece. Bor balam. Enim, öňe gelişiň aýdym, eňlen ýazyň.
Bu näme ýüzüň salyp gowy sen? Hey, ağam. Şu güller ecem bilen gelinim aydım aýdýa biri goýsa biri başlaýar. Ha. Men äni üýe de barasym gelen o. Gayrat edin. Üçülen hemme kadalaşar. Haydan bolsa birisin çıkar. Hay belki şeyle bolsun ha. Ay gayratım girse meydana, o meydana, o meydana, o meydana. Çapar arlaya arlaya. Akıllıca gözün kolunna can kolunna keser paraya paraya. Oğlu. Häzir bize dellik çygaras ötýär. Ilki soňa gitmeli. Yok. İlki biz hastahana gidýäs. Men uýam görjek. Bolýa. Ýerden fitnessa gitmedin. Şoň üçin fitness öýläne geçirdim. Men tälim çağda ýdurdym. 12:00 şekillädim ňazygyna gitmeli. Galada. İlki şeydan tapmaly. Bolýa. 16:00 aýdym Saz muallimim öýde gelýär. 18:00 biz toý mekanyna bolmaly. Bolýa, ýöne şeydan tapmaly. Uy, fitnessa yer galmady. Ha, vakal 45 minutdan zoğa çekenok. Onda vakaldan soň gön fitnessa, ondan hem gön toý mekana. Körpü. Men soğa girip eşim çalışmar diými? Bolýa. Bununla fitness bir sagat bolaýsyn. Of. Şeydan tapmaly. Tapýat şeydany. Nirde ýaşaýar? Bilemok. Okuýarmy, işleýärmi? Bilemok. Bilýän bolsam sana tap diýmärne. Suraty bar barmy? Suraty ýok. Ýaşaýan ýerden bilen bok. İşleýän ýerden bilen bok. Adyny bilýär. Adynyň şeýdalygy bar, dogrymy? Dogrydyr-la. Dogry. Tapmaly. Be, şu günlükçe diýin aýdym öýdýän. Ýerde dellik çygaryp dur bize. Garaşsyn, ilki hastahana gidýäs. Men goşulam ýygnadyňmy? Akşam içýäňiz dämi? Taýyn hemme zat taýynlap goýdum. Özüň emir teredäý. Bolýa. Hacı, gitmeýän käň birje gedek şu arslan diýilýäni göräýdi. Ýoksa günne gatnar ýörer bir hepdelap bize. Düşün, men şatlygyň aýdymyny diňlemäne de wagtym ýok. Maňa gedek gelse hiç wagtyň ýok da sen. Düýün daýdamlaň toýuna da ma bar diýsem barmadym. Düşün, düýün men Can orkestri bilen 4 sagatlap aýdym aýtdym. Düşün maňa. Asyl sen hemişe şeýle, maňa gedek gelse ömür şeýle. 10 minut wagtyň sarp etseň sen şol oglan diňläp bilýäň-de hacı. Näme üçin men sahnada geýän eşiklen bilen beýlik eşiklen ikisinem garyp bir çimedana salýam. Men sana hersin bir çimedana salyp aýtdymaň. Bolýa hacı. Hey. Köşlemem kutusuna salyp ondan sal çemedana. Bolýa hacı. İtlere 3 günden bir gedek çörek berersin. Bolýa hacı. Ödüm, qara çörek berersin. Bolýa hacı. Qara öde çörek verme, qara oşa ver. Bolýa hacı. Toklan ketegen arasaladyňmy? Hawa. Sen bilýäňdäm günne bir gedek arasalaýanmy? Hawa. Gelýänçem günne bir gedek arasalarsın. Bolýa hacı, bor. Özüňe miýime düşüp berme. Assalamu alaykum. Mi alın? Arma orim. Omu tamam. Bu tüde. Allah şifa versin. Nurana gıylarman. Bu tüde. Dur yarım buradan gıylar. Alın. Alam. Eşimin uğruna olsun. Bir alın. Dostsan. Uyan ödüne gelektir.
Oho. Yeah. Uyam. Sen bizi gaty gorkudun. Sen bu dünýä täzeden geldin. Dünkü şatlyk habar men üçin ykbalymda iň uly sogat boldy. Sen özüň men dünýämdäki iň uly sogat. Sen meniň şatlygyma. Sen aýdym-aýdanda men ýaşasym gelýär. Uyam, men şu wagt şeýle bir aýdym aýdatym gelýär. Biz hastahanada. Uyam. Allah şifa bersin. Şatlyk. Bir delek çygaryş otyr. Uyam, men gitmeli. Akşam hökman gelerim. Jigim, sen akşam gelme. Ertir ýerden çık gelay. Akşam 8-den soň sen bäri hiç kim salmaz. Borýa. Jigim, sen gözleňde bir ütköşk uçgyna gördüm. Uyam, ertir ýerden çık gelemde aýdaýynna. Oňa çeni körpede şu uçgyn dörden tapsa. Adyna bilýär. Şeyda. Borýa. Dünkü konserde gyzykly boldy. Dogrymy aýtsam men şoň hiç ýyl ýadygym diýmedim ho. Siz näme ýadydyňyz şoň? Nanay men şoň näde geçenden bilmändim şo konsert. Şeyda. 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 Bu da Şeyda. Gülcahan. Ele çalar ya burada dal şatlık elini yaktı. Ay şatlyk ýüregini yakan bolaýmasyn. Doğru. Bulan hiç dem Şeyda däl. Şulaňa hemmesem Şeyda. Bulan içinde men Şeydam ýok. Eýem sen kim o Şeyda? Şeydan öýde bilýär sen gidin. Wahey, eliň ýakaýdyňmy? Häzir. Şeydajan etdi. Alo, Şeydajan. Eliňe güller bitsin. Hawa, edil alayjak boldy da. Hawa, gatçy boldy. Tar keçen 8 metr alsam yeter ha. Bolya. İşlik neçe metr alayın? Bolya. Boranna sağ ol. Bolya. Menem gidýän.
Vay. Assalamualaikum Halifa. Waalaikum. Assalamualaikum. Kilrayda çıkacak. Awal. Alo, saatlik. Şu täzeydim nerede koydun ay? Ha, aldım, bolya. Men şu wagt aeroportda barýan. Nesip bolsa bir hepdeden geler. Hükman habarlaşar. Bolya. Halipam bilen deyip internete koydum orin. Muňa adam görüp duraw. Tuğulamy. Näme? Haçsan halipamı deyip soraýarlar. Menem hawa elbetde diýdim. Haça, gel ona internet üçin birçe surat düşeli. Ýene birçe surat goýaýyn. Ay ho, nim, kim sen? Men mi? Men Yıldız, men yurtdan ya. Aydımçı men. Aşkara göz gara, yatlayan sen yene. Ay inim sen duruş ne de hine kenine. Oo, fazla mödüm ki, söze mödüm ki. Tuğulamy usfada kenine ho. Men entek sazyn sözün ýazyp özüm aýdan ýerim ýok. Oo, Halipa, teretine görkede. Teretine. Sazı arslan gulma medwin ki. Sözü arslan gulma medwin ki. Yerine ýetirýär. Arslan Gulma Medov bilen Hacıyan Medov. Dur hovunim, men Xitay döwletine barýan. O taýda medenet günleri geçirilýär. Men şu taýda aýdym aýtdym. Men bul aýdyma ýürüte tansam oýdum Halipa teret. Bum gün başlaýar. Ay dur inim, maňa uçar garaşanok. Men sana häzir studiýaň açar mereýin. Sen şunu eliňe alýan. Häzir körpe geler. Sen tansaňa mörköz, aýdymga mörköz. Häzir günlerden aharına çyksalar, şeýda jografynyň ýanyna gidýär köplenç. Jograf bolsa, müşk dukany işler. Häzir şeýda çyksa, gon ýerden müşk dukana tarap ýöreberer. Hana çykdy. Haýda şartlyk bedelki bar ali. Ýerine düşýän bolýa. Şatlyk, men siziň muştaňyza surata düşäýin. Gelin. Sağ olun. Gaýdym, barmy? Mümkinmi? Hawa häzir barýan. Dinleýän daý. Gaýdym, men sen ýaly. Gaýdymma? Hawa. Edil sen ýaljak gaýdymma? Şoňa bir atyr sowgat etjek bolýan. Gowatyrlaryň birini saýlap berey. Bolýa, şu üçsi iň ýörgünler, şulardan saýlap bilersiň. Şularmy? Şularyň içinden saýlaýyn. Mümkinmi agam? Hawa. Wi, siz özüňiz saýlap beriň arkaýyn. Hemişe şadyyan, ýetirenkli eşikler geýme halayan, bu hemmelerden saýlanma gowuryan gyýlary gowulşy. Şuna bir iskap ber maňa. Köplenç ýeke bolmak halayan, köp pikirlenýän, az gurlayan, gönmel häsiýetli gyýlary gowulşy. Şuna iskap ber maňa. Sada. Sapay. Duýguçyl gyýda gowulşy. Tapdym. Onu gyýdym men şuna alaýyn. Başlarsyňyz daý. Bundan başga ýok. Ýekece biri galdy, ýöne olam satylýan. Hada eýesi. Şeýda, ekdäýde şuny. Neçe gün bäridir?
sipalap duruşma elwan gülleri Maňaýda başarmadyk sırlarını Eni unudu bilirmeken gözleri Senin mehrinden gitme yok maňa Gönlüm açayın sana Senin gitme yok maňa Arayışı nerede aşık eyledi Aşkın ayvım örtünde Yalan dünya bir demde Şıngırını yar et kuburanımda Neçe azap yüreğime yağınsa Dillere saat kirpiklere nezgınsa Şeyda gülüm ıkbalıma tay bolsa Senin mehrinden gitme yok maňa Gönlüm açayın sana Senin gitme yok maňa Arayışı nerede aşık eyledi Aşkın ayvım örtünde Yalan dünya bir demde Şıngırını yar et kuburanımda Gönlüm açayın sana Senin gitme yok maňa Arayışı nerede aşık eyledi Aşkın ayvım örtünde Yalan dünya bir demde Şıngırını yar et kuburanımda Arayışı nerede aşık eyledi Geldin mi? Hawa. Gowluk mu? Gowluk hawa. Onu näme salyk? Intek oğulmy gyzmy aýtmadylar şu wagt. Oğul bolsun, gyz bolsun, onukysyň awat bolsa. Akyl huşy ýerinde bolsa, ondan gymmat näme wa? Ay, öňeme hajyň 4 gyzy wa diýerler. Ýylyň pikir bilen näme işiň wa Güljahan? Çağaň dyrnagyna zar bolup berenler wa, şonu ýal bolsaňa bilersiň. Oho, men balajyklam. Gyzym, dünýede iň baý adam kim gyzym? Men kakam. Wah, dogry. Altynym ma, kümüşüm ma, merjenim ma, gowherim ma. Gowher kim gyzym? Ýagtylyk. Merjen kim gyzym? Ýylgyryş. Kümüş? Ýagşylyk. Sen kim gyzym? Menem ýylylyk. Hemmesin goşsak näme bolýar gyzym? Ýürek. Han gyzym men ýüreğim aglatmaýyn. Sen oýda aglaýar.
Ağam, söýgüň näme nur bilýärmi diýip ýazdy bolýan, näme jogap bersem kan? İnim, şonu menem söz bilen aýdyp biljek. Haji, sen çykyş etmeli. Ýöne, häzir aýdymdan aýdyp beremezem. Ömür dengzim dol arman Yazıyan neyi koyma uçin Gelenlerim bunu ahmal Dine seni söyme uçin Sallarını taşadım ben Yollarını ötme uçin Yaşanımı yaşadım ben Dine seni söyme uçin Kıysadım ayın yağtısın Kara gözünün görme uçin Açtım dünyanın kapısın Dine seni görme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Koştan örme uçin Gelin ya, yürük gelin ya Dine seni söyme uçin Kıysadım ayın yağtısın Kara gözünün görme uçin Açtım dünyanın kapısın Dine seni görme uçin Günün bolup bak yanır Suğun bolup bak yanırım Yanıp durun göllerim ben Seni özve dömürün men Seni özve dömürün men Görme uçin Deme seni görme uçin Söyme uçin Deme seni söyme uçin Görme uçin Deme seni görme uçin Söyme uçin Deme seni söyme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin Görme uçin Dine seni görme uçin Söyme uçin Dine seni söyme uçin
yaşar şağı ayra salıp bilmez ayrılık dağı sensin men ömrümün yaltı çırağı gelir pervan ile perman elele Diýmek, ähli meşhur aýdymlar şu taýda döreýär. Bu kim şatlyk? Ejim. Nurana denan. Sen ejenge meňde ýene ekeniň. Sen men barada ejeň aýtdyňmy? Aýdardım. Şatlyk. Bağışlarsyň men bilmändirin. Ýöne men uýan bar. Ady Dilber. İki tançak yeğenim var. Meňde ýasmy? Meňdeş. Geň alaýmary. Hakykatdan meňdeş. Uýamy kimeden iň tüýji ýatnamalarymyz. Ejemeden ýatnamalary. Ejem 9 ýaşymda aradan çykdy. Kakam 19 ýaşymda. Şatlyk. Bu kim? Bu men Halipam. Bu insan maňa sungat äliminiň kapysyny açdy. Biz ilkinji gerek duşamyzda men awto ýolga işleýärdim. Ağlatmalı öncetmalı korar seni Yalvarsam gül yer ol Ağlatan ağlar ol Mukuddesak bu eni yüreği Ağlatan ağlar ol Mukuddesak bu eni yüreği Jigim odan sesin var eken adyň näme? Şatlyk. Agam odan sesin ki Kimin aýdym ýan qaýdym? Ay ýok, ol bir aýdymam däl. Dilme gelen sözleri işiňden aýdym. Sözleri mödün kimi? Heňem. Ine hakyny näde? Ejem ýadyma düşse, şonu hiňden aýýan. Gussam ýeňmeýe. Ejem ýok. Uýan bar. Ady Dilber. Olum siziň aýdyňyzy süýüp diňleýär. İşlerini de diňleýär. İş wagtyň näçede oturýar? 1 sagatdan. 1 saatdan geljek onda meň bilen studiýama gidersiňmi? Hawa. Bale. Sawa şeyda. Sagaman var. Jaňadan hokma. Şeyda. Ertir Guduşluğa bararlar. Agam oň bolsun. Hawa. Şu toyun sähetine biz garaşyp gördük. Toy bir gowuzat. Toy netip bolsa, ine tumor bilen çağlar bilen barar, gatnaşar. Tans eder, şowhun eder, sowar netip bolsa. Gelneje şu toya gerek näme hyzmat bolsa, arkaýyn bize aýdy bermeli. Biz hiç çetde durmaz, ilmize bar edip kömek ederiz. Ana gelnem size häzir süýji tagamy pişirip berer, siz arkaýyn oturun. Gaýçyn döwranlarda dek geçmeli, netip bolsa. Hawa. Alo tumor. Haw. Eşdiýäňmi? Eşdýän. Şo amyň toyuny aýr koýun pulmyz bar da. Hawa. Sowgat etmek üçin. Hawa. Şonu tapmadym da. Şonu nire aýyrdyň? Vay, şuat näme çykdyny? Toya çelle wagt kene? Şuat toy aýtmaga geller. Toyun sähetini belläpdirler. Çakylyk bilen gelejem bilen geldi şo. Ellerine berk göwürsem kömek gortda. Begen ediler da. Ýokla, toy ne berersiniz? Tumor sen näme etdiň puly? Açık koy. Özüne saňalyň diýjekdirin. Hukman bar.
Sen pul soğman. Yekejonem yaşa bilen oğa. Ondan soň şunýalak gymmat waha. Zanjyr aljak bolsa menden soraşmalämi diýsene. Ondan soň sen zanjyryň ýokmy diýsene. Ondan soň şu gelinim üçin alym diýjek bolma. Men bilýän kim üçin alanyň. Üdüm üçin alym. Aljak. Men näme münasip dämi? Aljak? Sen men amyň toý üçin ýürüte ýygnap aýryp goýan pulumy menden soraşman. Gymmat waha. Zanjyr alýan. Şo dogrumy? Dogry. Hep man şolar gelse, goh bolýarmydy. Şo o bolur üçin. Näme diýdin? Goh bolýar diýdim. Kimler üçin? Kimler üçin? O bolur üçin diýdim. Sen oğluňa aýalsyň. Oğluňam ejesi. Salam. Salam. Tumorlarym kaşy? Salam. Taganlar. Şo tumoram taanyň aýaly. Towa. Oy hindoşum. Oy hindoşum. Hakykatda öpdirdi. Oy. Salam. Salam. Tumorlarym ka? Hawa, tumorlar. Bize yitigmedi gözläk geldik. Näme? Odaçylyga geldik. Gelin geçin, gelen bolsaňyz. Oy, hindoşum. Oy. Anha bu da men gelinim. Tueleme. Bir gaýlymyz, bir oglumyz bar. Oturýan senem. Şeýdajanyň dizaynerlygynyň habaryňyz bar? Hawa. Men gyýdymyň elinin dür dökülýär. Tueleme. Oň diken köýnekleriniň barynyň xaridar ýyldylar. Bizim sizin şeýdaňyzy şo ýyldızlaň birine soramana geldik. Şatlyk Çarif diýip tanaýansyňyzla? Aýdymçy. Onu tutuş ýurt tanaýara. Ene şoňa gudaçylyga geldik. Onu hemme kişi tanaýar. Aýdymçy bolsa kakasy gyýdyn bermez. Anha ýeke joglumy da. Şo çağılykdan aýdymçy bolmagardy betde. Aýdymçydan amyr kär bolarmy diýip aýdymçy etmedi. Ol öýdýenli, ançyk, hemimir dik düşdi adam. Aýdymçy bolsa bermeýär kakasy. İkinji gedek gelip hem oturmaň. Dur şatlyk. Näme bir ýumruk ýalgyz üçin özüň helakläjek bolýanmy? Näme şon ýaly kim akyl görnýänmi? Söýgüni sargap, saýlap satyn alyp bolanok. Söýgüň özü gelýär. Haçan geljegini bilip bolanok. Ýöne bir kalyma giýren soň unutup bolanok. Ýylamekenne. Salamu aleykum Alipe. Iýoy. Halipo, eşikden çalış, uğran, köşüşte gel. Duygularını erketip bilen adam, ıkvalının eyyesir.
Men sana 3 tan soragym bar inim. Aydymçy bolmak sen üçin kärmi? Aydymçy bolmak men üçin Akbal. Aydym aýtmak sen üçin eklençmi? Aydym aýtmak men üçin synagat. Men sen üçin kim? Halipam. Siz men üçin kakam ýaly eri hem mehriban. Senem, menem akbalymyz, ömrümiz aydym. Aydyma düşünmeýän, sunuwady söýmeýän adamlar bilen garnaş bolup bolarmy? Düşündüm. Bolmaz Halipam. Men ertir daşa ýurda konserde barýan. Senem ikunden täze albümüň tanışdyrlyşy bolýar. Bu näde diýiň alýar? Ertirem hemme gady gapdala tüýşürýäňde sahna bile bolýar. Abonentlik telefonu öçürülür ya da olmadı. Alo. Alo. Salam Şeýda. Salam körpü. Bağışlarsyňyz biýmada aýtdýan bolsam. Bir zat sorajakdym, şatlygyň jany birsagmy? Howa ol sahnada häzir konsert başlamaly. Sahnada? Şatlyga bir zat aýtmalymy? Hä, ýok. Men janydan aýtmaň haýyş. Sağ olun. Alo. Şeyda? Şeyda. Ferit menne näme ba? Çaklyk. Çaklyk? Maňa çaklyk uğratdy. Ödem 2 tane. Konsert. Şeyda, konserdegi däýeli. Şatlyk meni söýýär. Söýýär? Ol saňa söýýän idimi?
ol maňa soğuğa dograt ýara. Feýänidi dälmeýsem şol. Eýýä maňa bir hepde bär soğuğa dograt ýa. Soğut? Hawa. Şeýda mesa helle mer aýdyp durna, sen men dinläň okmagy? İlki bilen maňa olla kafebet gülgelli. Oň içinde şatlyň aýdymlary, aýdym saz albomy. Ondan şatlykdan borda soğut. Ýaňjada iki tan çaklyk gelli. Derwedämdiň öňünde irden gün nogman kadura bular. Şeýda maňa ýollaş bolay gidäýeli. Ýok, gymmat. Maňa öýde garaşýarlar. Men öýe gitmeli. Görmediňiz aýdymyň sesini ýapaýynda. Bolýa. Beýler aglaga menenne köplens aýdyma çaýyň diýerler. Mene şu oglanyň aýdymlaryny gowy Süýji sesi var. Sagaman soğuduk. Kutlayan. Hawa. Şatlyk. Şatlyk. Şatlyk salam. Salam. Sag bolun odan aýdymlaryňyz üçin. Sizi dinläp doýup bilenmok. Sag bolun. Şatlyk getirmäň gara. Wi. Soğutlar çinim sag bolun. Men her täze günüň dogaryna howlukýan size soğut geljegini bilip. Soğut? Nämen soğudy? Bağışlaň, men sizi tanamadym. Tanamadyňyz? Näme bollay? O ýylyň ady gymmat. Aşyk men şoňa. Sowatlary men iýerdim. Ýöne ilkinji sowaty uradamda sen aýdymlaryň owurýa diýip aýdymlaryňam saly uratdym. Olam o sowatlar senden röýdipdir.
Şeyda? Al soğutluğunu. Bana senden hiç zat gerekke. Yöne yekece haişim ma. Yekece. Özün bilen bağlı ehli atlamalarım alqalayda. Alqalal bilen olsan. Şeyda. Dur yolun uğruna beydip durmaly. Studiya gireli gurlaşaly. Men sen bilen gurrungum yok. Şeyda haş edýän dursana. Hakyt gözüm bilen göräýdim-de. İlne ullakan düňçök. Öze mara. Eýlesine beýlesine garap, uğurluk etýän ýaly ýoşlyjakdan çykyp gidip barýar der özeden. Şu ala garan kim bolsa tanap ýetişdim gyýt. Kimdir öýtýän? Hakyt tumoryň gyýdy Şeyda. Hawa. Tumoryň gyýdy Şeyda. Vay. O deröden ýanyna duran men gyýdymmy gyýd? Vay. Oň ýanyna duran çişi kim ol? Sana diýe moklawer, borsaň habarlaşar. Dinleýän maşlyk. Deröden ýanyna duran oglany basym tutup men ýanyma getirin. Şeyda. Men diňi sen söýýän. Sen ýylgyrşyňda üýtgeşik jady bar Şeyda. Ýylgyraýsana. Ana men aýtdym-a, ine bunyň başga görrüm. Alo? Alo Şeyda, men kymmat ejen hassahana gidipdirler. Sen gaçanyny eşdipdir ejen. Näme? Sen gaçanyny eşdipdir ejen, bilip. Näme boldy? Şatlyk, men gaçypdyryn. He? Nire gaçypdyň? Çukura gaçmajam, belle şatlyk sana gaçypdyryn. Yok. Men seni alyp gaçjak gel Şeyda. Men sana gaçyp barmanam. Şeyda. Men seni toýup aljak. Men seni aýdym bilen saz bilen aljak. Men sana gyzyl kurta giydirip gel najylap aljak Şeyda. Şatlyk öýe barsam, kakam men öldürýär. Salam. Gurrunmusyň, Arzu? Haw. Eşitdiňmi? Murungydy Şeyda gaçypdyr. Towa. Hawa. Goýsana gyz. Ay towa diýseňem gaçypdyr. Yalanlar. Yalan näl, çyn. Şekeriňi täze güllen eşitdim. Goňşular görüpdir. Gaçaýpdyrmy gyz? Hawa gaçypdyryn. Bagty bolsun diýip diläýmesek etjek alajym ýok. Inni näme derkä? Göç. Gellagy diýana. Haw. Eşitdiňmi sen? Nämäni? Şeydi wala ýanna men. Tağanyň ýydyma gaçypdyr diýe. Ya fenem walla. Ýylyň ýybat bilen näme işiň bar diýsene? Ay mena haw, eşitdiňmiň aýdaýdym, doýa sökmünde. Ya içime dygma. Ýylyň ýydy bilen işiň bolmasynmy? Hani kuştuňdan bolsana sen. Bolýa, bolýa. Al. Al. Oy. Agyz, howaja. Tumoryňa ma gyýdy gaçanmyşyn. Kim? Şeydamy? Hawa. Eje, men ananamok. Şeyda beýle gyz däle. Sen nerden bilýän? Oy, ejemi. Goy. Goy gyýdym, ağlama. Sen kim bolupsyň men çağamy ağladar ýaly? Ağladym, men ağladym. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağlatmadym. Sen kim bolupsyň men gyýdymy ağladar ýaly? Ağladym. Adynyň näme üçin gymmatlygyny bir bilýärmiň sen? O meni hemme adımdan gymmat. Malımdan, mülkümden, hatta canımdan hem gymmat. Gymmat ağlamaydı. Bizden bilen gorap yürün çağam ol men. Bolýar.
Vay, hey, oğlanlar yine, yürü. Tutsana. Vay, gel, tut. At. Hayır, neyme o? Neyme degen ya? Soğudu çayırdı, kovetti, soğudu çayırdı, dondu. Kovetti, meget verdi adım et çuvar. Ay, oğurdu, dondurcak. Neyin kötüdü beni, he? Mısık etti. Neyem ol ya? Tuttuk basık. Kimi? Tokurcağını. Asta basım. Asıl korkun. Basık. Ne? Dondum. Vay, arça. Havas. Men size bunu tutum deydim he. Beydip köy kapağı yedin değil mi? Ay bas, bolun ne oraya köy kapağı mı değilliydi? Hava. Bas konsanım siz şu köy kapağı kakosulsunum kovur yalnız. Hava. Değil mi şu bolun ne oraya kakosu olsun ne? Ale kakosu. Bollu ne ver? Bollu mu ya? İne, men kımmat canımın göğüne deysen, bolcan şudur. İçican, sen men sonra çen dinlemedin ha? Ne meni? O men göğünüme değmedi. O bana bunun tatlar düşünürmeyene geliptir. O men ağlamadı. Gelinim, gel. Sunugatyňa hormatym bar. İlkinji gezek studiýaňa geldim. Boş gelseň bir hilrak kabul et bagşy. Sağ olunim. Gel ani. Ine, bu biziň studiýamyz. Uyam. Sen berdi. Halipa. Şeyda. Hawa. Şeyda sen uyanma. Hawa. Uyam. Onna biz basım qarnaş bolýatsa. Ağlama. Biz sana şeýle bir toy ederiz.
Oğlanlar yine bir gede qaytalaylar. Etker hoşdur düf. İzinden qıssaqlı telegramma geldi. Sağ ol. Bu uşuk oğlanlar ağamın oğlu bolupdyr. Söyleme. Ýaşy diýin bolsun. Sağ ol. Aleyküm esselam. Salkmy? Ýaşdym boldun? Sağ ol Halipa. Berdim diýip beriligi bolsun. Adyna eýe bolsun. Adyna tek dakamlawam Halipa. Özüňde gaýmasaň. Şeýlemi? Ha. Be, onu makul bilseňiz 4 goýdan soň tugulamy goşagul. Begenç bolsun goý şoň ady. Sağ ol Halipa. Adyna eýe bolsun. Ýör öýe gireli. Açılsın, oğulna bat içildin. Enim artık toyunu hatım taydı içildin.
Toyun boşluğu soğukunda vara şatlık paylayar her bir yüreğe Aydım aydalim tansam edelim hoş niyet bilin bata yetelim Kömür galası ocak yanası yine atanı edir balası Şatlık çoğunluğu elem yüzüne şatlık şeydadır Aşkın evine şatlık şırvardır Ilham sazına şatlık şöklüdür Yüreklü midir Yağıp dursa yadım yaşı elim koşar çeksin aşı Gar tozgası nurun başı Toy gününne coşsa başı Kömür galası ocak yanası ene atanın evi balası Şatlık şokundur elem yüzüne şatlık şeydadır Aşkın evine şatlık şirvandır Ilham fadına şatlık şehmettir Yüreklerime Şatlık, sevgi, koca dünyanın yaşlığı Iqbalın ıntana beyip peşkeşi Arkadağlı yurttu, gaynatın şatlık Bahtiyarlık bolsun, yıllan keşteti Şatlık çoğunluğu, elem yüzüne şatlık